Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Şuň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Eran İslam Respublikasyna resmi sapar tamamlandy. Saparyň şäherlerini hurmatly prezident bilen Eran İslam Respublikasynyň ýol başy düzümleri bilen ýokary derejedäki gepleşikler geçirildi. Olarda döwlet tarih hyzmatdaşynyň möhüm uğurlary, geljegi uly hasaplanýan gatnaşyklary ösürmek uğruna edilýän tagalalar, şerekeme sevtara we halkary gün tertibiniň möhüm meseleleri ara maslahatlaşyldy. İran İslam Respublikasyna resmi saparynyň şäherlerini şuň ýerlen hormatly prezidentimiz Jumhury köşküne geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi İran İslam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisi mehirli garşylady. Soňra bir ýerde bilent mertebeli türkmen mihmanyny resmi garşylamak dabrasy boldy. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billah. El-Aliyyel Azim. Sarhang Tufane Setad Hüseyin Golkari Ferd فرمانده یگان تشریفات دشوان کل ارتش جمهوری اسلامی ایران با احترام تشریف فرمایی مقام محترم رئیس جمهوری کشور ترکمنستان را به کشور جمهوری اسلامی ایران خیر مقدم عرض نموده استدعا دارد پرچم و گارد تشریفات را بازدید فرمایند. Soňra hormatly prezidentimiz we İran İslam Respublikasynyň prezidenti bilelikde resmi surata düşdiler. Soňra İran İslam Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimizi öz ýurdunyň hökümet wekiliýetiniň agdalary bilen tanışdyrdy.
Hormat prezidentimizem İranly kärdeşini Türkmenistanyň hökümet wekiliyetiniň agdalary bilen tanıştyrdy. Soňra hormat prezidentimizin we İran Islam Respublikasynyň prezidentiniň arasynda ikijak görnüşdäki duşuk geçirildi. Hormat prezidentimize İrany gelmek barada çakylyk kabul eden üçin hoşallyk bildirip, Prezident Sayyid Ibrahim Raisi İranın halkynyň dowuzlukly Türkmen halkynyň garaşsyzlyk ýyllar içinde gadanýan üstünliklerini on ýanyny belledi. Bellenşýäli Türkmenistanyň prezidentiniň beý saparyna İranyna aýratyn ähmiýet berilýär. Bu gedeki gepleşikler bolsa netijeli döwletary hyzmatdaşlygynyň puta binýadyny emele getirýän gadymy dowuzluk we hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň üýt göwsüzligini aňlatýar. Sağ olun, sizin algeretini hormatly İran Islam Respublikasynyň prezidenti Cenab Raisi ilki bilen İran Islam Respublikasynyň mehmansoýar topragyna mähirli kabul eden üçin size öz minnetdarlygymy bildirmek isleýän. Sözümiň başynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başçyly hormatly Gurbanuly Berdimuhammedowyň sizin adyňyza iýeren gyzgyn salamyny ýetirmäni ruhsat edin. Şu ýyl Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklarynyň ýoly goýunyň 30 ýyl bolýar. Bu ýyllaryň dowamynda Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasynda dürli uğurlar boýunça gatnaşyklaryň alyp barylygyny bellemek isleýän. Pursatdan eýdärim sizi bu şan sene bilen gutlaýan. Hormat prezidentimiz sözünde dowam etmek bilen Türkmenistanyň daşary täýadatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri dünýä döwletleri bilen ilkinji nowbatda bolsa öz ýakyn goňşulary bilen birek-birege hormat goýmagy esaslanýan gatnaşyklary ösürmekden ibaretdir. Şunda Türkmenistan İran Islam Respublikasy bilen iki tarap bilen gatnaşyklary ösürmäge we berkitmäge uly üns berýär diýip hormatly prezidentimiz belledi. Duşukda bellenşýäli iki ýurduň arasynda siýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni insanperwer ugurlar boýunça netijeli gatnaşyklar alınıp barýar. Bu gatnaşyklar häzirki wagta çenli iki döwletiň arasynda gol çekilen birnäçe döwletary, hökümetary we pudagary resmi namlar bilen berkitilenler. İran Islam Respublikasy Türkmenistanyň öňden gelýän iri sowda ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. Sowda ykdysady gatnaşyklaryň çäklaryny ýalňyz energetika, ulug we ara gatnaşyk, owagjylyk ýaly pudaklarda netijeli gatnaşyklar ösürilýär. İki ýurduň arasynda ykdysady hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki Türkmen-İran hökümetary topary hereket edýär. Onuň çäklaryny ähli ugurlar boýunça hyzmatdaşyk işiň alyp barýar. Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasynda medeni insanperwer gatnaşyklaryň ösürilmegine uly ähmiýet berilýär. Iki döwletiň hemde halkyň arasynda medeniýet we sowat satlarynyň we dörejilik işgärleriniň gatnaşmagyna medeniýet günleri, şeýlekem halkara festivallar we sergiler ýygyderli geçirilýär. Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň ýeri halkara we sewit guramalarynyň şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň çäklaryny ýola goýulan hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýe bolýanyny bellenildi. Duşuň barşyna hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň İran bilen gatnaşyklary dürli ugurlar boýunça geljekde de netijeli ösürmek üçin bilelikdäki işleri dowam etmäge hemişe taýýardygyny belledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasyndaky dost dogonluk gatnaşyklaryny hata berkitmek babatda edýän şahsy tagallasy we berýän aýratyn üçin prezident Sayyid Ibrahim Raisi minnetdarlyk bildirdi. Pursatdan peýdaranyp döwlet başlarymyz İranly kärdeşini özü üçin amatly bolan wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelip görmäge çagyrdy. Duşuň başyna iki tarap bilen görüşde bolýaly iri halkara guramalarynyň çäklaryny ýola goýulan hyzmatdaşlygyň giň ugurlary boýunça işiň pikir alşmalary boldy. Ýödara gyzyklanma bildirilýän sewtary we halkara täýadatynyň wajyp meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Soňra gepleşikler Türkmenistanyň we İran Islam Respublikasynyň hökümet wekiliýetleriniň agdalarynyň gatnaşmagyna giňişen düzümde dowam etdi. İran Islam Respublikasynyň prezidenti İranyň özüniň ygtybarly hyzmatdaşy we hoşniýetli dost gadaplayan goňşy Türkmenistanyň prezidentini we wekilçilikli toparyny kabul etmäge hemişe şatdygyny belledi. İran lideri goňşy ýurduň döwlet başçylarynyň prezident wezipesinde Tehrany guran ilkinji sapardygyny bellep, bu gedek gepleşikleriň häzirki döwürde hil taýdan täze derejä çykarylan iki tarap bilen siýasy ykdysady we medeni insanperwer hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmekde ähmiýetli boljakdygyny anan bildirdi. Türkmen-İran hyzmatdaşlygynyň ýödary gatnaşyklaryň köp ýyllyk tejribesine dayanýan ygtybarly binýadynyň bardygyny bellep, İranyň başlygyny onuň ähli ugurlar boýunça ösüriljekdigini anan bildirdi.
Döwletara gatnaşyklarynyň mühim ugurlary barada aýtmak bilen Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Iranyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk göstermäge bolan gyzyklanmalarynyň fiýasy erke dayanýanyny aýtdy. Bu maksatlar degişli araşyklar we ähtnamalar bilen berkidilen şertnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmegine ýardam berer. İran'ın baştony ulug kommunikasiýa puwdugyny we energetik ulgamyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň biri hökümine görkezdi. Bu ugurdaky hyzmatdaşlygyň berkidilmegi düzümleýän puwduklaryň ähli mümkinçilikleriniň netijeli ulanmagyny şertlendirer. Bildiğin şeýle bar bolan mümkinçilikler durmuşa geçirmekde birlikdäki tagallarlaryň utgoşdurmagy ýakyn wagtda tewda ykdysady ugurdaky Türkmen-İran gatnaşyklarynyň hil taýdan täze derejä çykmagyny üpsün eder we öýdara harit dolanşygynyň mukdaryny artdyrar. Hem de puwduklaryň köpügli esasy ösdürilmegine giň ýol açar. Antan perur urdaky hyzmatdaşyk döwletara gatnaşyklarynyň mühim ugury bolup durýar. Dünýä medeniýetine ýeger turu goşun İran we Türkmen halklarynyň baý medeni taryhy mirasy bu babatda oňun mümkinçilikleri üpsün edýär. Halkara siýasatynyň gün tertibiniň esasy meselelerini çözüdüne bolan garaýşlaryň we çemeleşmeleriň ýakynlygyny kanagatlanma bilen belläp, Iran Islam Respublikasynyň prezidenti taraplaryň tewitde paragatçylyk ödürüni gulapy tuturandyrmaga, amatly ananşmak we ýödara düşünmek ýagdaýyny emele getirmäge bolan iki taraplaryň gyzyklanmalarynyň ähmiýetliligini aýratyn bellidi. Tehranda ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň iki goňşy döwletiň arasyndaky ýödary peýdary gatnaşyklaryň mundan meýlekde ösdürilmegine kuwatly itergi berjekdigini anan bildirip, Iranyň baştony çykyş etmek üçin hormatly prezidentimize söz berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň wekiliýetiniň adyndan mehirli garşylap görkeden mehmansewerligi hemde birlikde netijeli işlemege döredilen oňoýly şertler üçin Iran Islam Respublikasynyň prezidentine minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başçylygynda ilki bilen bu saparyň Türkmenistanyň döwlet başçylygy hökümine Irana amala aşyrylan ilkinji resmi sapardygyny belläp, onuň bugünkü duşuga aýratyn many berjekdigini öňsüçekdi. İki halkyň arasynda goşnýetli goňşulyk, dostlugynyk we ýödara düşünmek gatnaşyklarynyň berkidilýänligi we ösdürilýänligi kanatlar bilen bellenildi. İki taraplaryň sewda we ykdysady hyzmatdaşlygy hil taýdan täze tergi berilýär. Medeni ansanperwer gatnaşyklaryň ýedirli ösdürilmegine dirur şertler döredilýär. İki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň şertnama hukuk bunyadyny emele getirýän döwletara, hökümetara we puwdagara resmi namlaryna gol çekildi. Daşar siýasy gurda ilkinji nowatda halkara we sewitligiň howpsuzlygy we durnuklyk gorap taklamak hemde berkitmek bilen bagly garaýşlar netijeli ýödary hereketleriň esasy bolup durýar. Häzirki şertlerde ýurtlarymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň we beýleki halkara we sewit düzümleriniň şäherlerini, ýödary hereketlerini mundan meýlekde giňeltmek möhüm bolup durýar. Biziň ýurdumyzyň bir tarap daşar siýasatyny ýedirli gollaýanlygy we Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna Türkmenistan başçylygy bilen ýöne sürülen kararnamalaryň kabul edilmegine awtardaş bolup çykyş edenligi üçin Iran Islam Respublikasynyň ýol başçylaryna minnetdarlyk bildirmek isleýänip hormatly prezidentimiz aýtdy. Biziň siýasy we diplomatik ugurdaky ýödary hereketlerimizde ýazyrky zaman howplaryna, halkara terrorçylygyna, neje teristleriniň bir kanun dolanşygyna we guramaçylykly jinaýatçylyga garşy görüşmäge esasy orun berilýär. Meýärim bolşaly Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky döwlet serketi dostlugyň we hoşnýetligiň serketi bolup durýar. Ýurtlarymyzyň arasyndaky serket we beýleki degişli gollarda hyzmatdaşlygy berkitmek bilen bagly ähli meseleleri düýpli ara alyp maslahatlaşmak dirur bolup durýar. Şol maksat bilen şu ýylyň ikinji ýarymynda Aşgabat şäherine Türkmenistan bilen Iran Islam Respublikasynyň arasynda konsulluk, serket we gömrük meseleleri boýunça birlikdäki hökümetara toparynyň meclisiniň geçirilmegi teklip edildi. Biziň Iran bilen ýödara ýakyn hyzmatdaşlygymyzda hadar deňden paragatçylyk, hoşnýetli goňşulyk, alalaşdyrjy we ýödary behbetli hyzmatdaşlyk geňişligine öwürmek möhüm ýagdaý bolup durýar. Dol derejede işleýän hadar ulug ulgamyň döredilmegi biziň ýurtlarymyzdan bir näçe ýürütülüşen wezipeleriň çözülmegini talep edýänligi gurrunksuz bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. We Türkmenistanyň hyzmatdaşlary bilen narh ýeňilliklerini ködürlemek, gümrük amallaryny ýeňilleşdirmek, milli operatorlaryň arasynda netijeli ýödary gatnaşyklary ýoly goýmak we beýleki möhüm meseleler boýunça işe başlamaga taýýardygyny aýtdy. Hadarda neşe teristleriniň bir kanun dolanşygyna we sergetary jinaýatçylyga garşy görüşmek boýunça hemde ekologiýa, innovasiýa we insanperwer ugurlarda netijeli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagy babatda aýdyp, hormatly prezidentimiz bu wezipeleriň ählidiniň şeýle Türkmenistanyň geçirmegi meýleşdirilýän hadaryaky ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň 6-njy sammitiniň dowamyna ara alyp maslahatlaşyljakdygyny anan bildirdi. Türkmenistan Owganistana ýardam etmek boýunça halkara tagallarlaryny işe gollaýar.
Biziň goňşy ýurtlar bolup, owan meselesi boýunça işen gatnaşyklary dowam etmegiň mümkindigini bellemek isleýän. Şuňa bilen baglykda ýakyn wagtda Türkmenistanyň we Iranyň Owganistan boýunça ýürütdi wekilletleriniň duşugyny geçirmek mümkinçiligine teredilmegini teklip edýän diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet ara gatnaşyklary barada aýdyp döwlet başlarymyz bugünkü duşugy iki ýurdun arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygyň täze manyly tapgyryna badylgy berýän waka hökümini dolu esas bilen garalýanlygyna ünsçekdi. Hormatly prezidentimiz Irany Demirgazyk Günorta demir ýolunyň üstü bilen Türkmenistandan Irana partiýalarynyň portlaryna çenli iň gysga ýol hökümini esasy hyzmatdaş hökümini hasaplaýanyny belledi. Biýurda alınıp balyan işleri işeňleşdirmek maksady bilen Kazakistan, Türkmenistan, Iran demir ýolunyň ägir türlü mümkinçiliklerini gözeňde tutup, iki ýurdun arasynda ulak boýunça hökümet arasy toporuny döretmek baradaky başlangyç ýöne sürildi. Şeýlekem Özbekistan, Türkmenistan, Iran, Oman, Katar ulak geçirgesiniň taslamasyny gysga wagtda durumşa geçirmek üçin tagallalaryň güýçlendirilmegi derur bolup durýar. Ma'lum bolýarly bir taslama Hindistan we Kazakstanam resmi taýdan goşuldy. Biziň döwletlerimiziň arasynda gazy sowap görnüşine iýermek boýunça gadandan laşyklara ýokary baha berilip, iki ýurdun degişli daralaryna gazyň sowap boýunça eksportynyň 3-nji ýurtlara iýerilmegini öwrenmegi teklip edildi. Bellenşäli elektrik energiýasy pudogyny iki ýurdun arasyndaky Mari Maşat ýokary voltly elektrik ulgamynyň Iran böleginiň gurulşynyň tamamlanynyny hemde ulanmagy taýýardygyny gözeňde tutup, ýazgy wagtda bir ulgamyň Türkmen böleginiň gurulşyna ýakyn wagtda başlamak meselesine seredilýär. O wagtjylyk we suw pudogyna hyzmatdaşlyk etmek üçin derur mümkinçilikler bar. Bu wagtda dostlyk suw howdanynyň ulanşy bilen bagly meseleleri aýtmak bolar. Şoňa bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmenistan bilen Iranyň arasynda suw serişlerini durandyrmak boýunça birlikdäki utgoşdurjy toporyň döredilmegini teklip etdi. İki tarap bilen suwda ykdysady gatnaşyklaryň işeňleşmegi we kil taýdan ösmek üçin ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara Türkmen-Iran toporunyň işine aýratyn jogapkärçilik berilýär. Şoňa bilen baglykda şu ýylyň güýdünde bir toporyň nowatdaky mejlisiniň geçirilmegi teklip edildi. Türkmenistanda 2024-nji ýylda Türkmen halkynyň şöhratly, beýik akyllar we şahyr Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny bellemegi taýýarlyk işleriniň başlanýanyny aýratyn bellenildi. Şoňa bilen baglykda bir sene başlanan birlikdäki ýer çäreleriň geçirilmegi teklip edildi. Hormatly prezidentimiz çykyşyny jemläp, netijeli işlemek ugruna döredilen mümkinçilikler we özara gatnaşyklaryň meselelerini ara alyp maslahatlaşmalar bolan gyzyklanmalar hemde Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygyň berkitilmegine ýygyderli üns berýän üçin Iran Islam Respublikasynyň prezidentine we Iranyň wekiliýetiniň agdalaryna minnetdarlyk bildirdi. Iranyň dostlyk halkyna bolsa paragatçylyk we rawaçlyk arzu etdi. Soňra iki tarap bilen resmi namlara gol çekmek dawarasy boldy. Onun barşyna iki ýurdun prezidentleri dawara gatnaşýanlaryň şowhunly el çarpışmalary bilen resmi taparyň jemleri boýunça birlikdäki beýannama gol çekdiler. Şeýlekem Türkmenistanyň hökümeti bilen Iran Islam Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ulug we üstsaçyl hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça ýödary düşünşmek hakyna ähtnama Maýy goýumlary boýunça birlikdäki komitet döretmek barada Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyet ministrligi bilen Iranyň maýy goýumlary ykdysady we tem kömek boýunça guramasynyň arasynda ýödary düşünşmek hakyna ähtnama Türkmenistanyň hökümeti bilen Iran Islam Respublikasynyň hökümetiniň arasynda 2022-nji 2025-nji ýyllarda alym medeni dörejilik we bilim taýdan alşmagyň maksatnamasy hyzmatdaşlyk etmek boýunça Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Iran Islam Respublikasynyň teleradio gepleşikleri baradaky guramasynyň arasynda ýödary düşünşmek hakyna ähtnama Daşky şow goramak wagtda hyzmatdaşlyk etmek barada Türkmenistanyň Owagjylyk we Daşky şow goramak ministrligi bilen Iran Islam Respublikasynyň Daşky şow departamentiniň arasynda ýödary düşünşmek hakyna ähtnama Tewda ykdysady, alym teňki medeni hyzmatdaşlyk hakyna Türkmenistanyň Mary vilayatynyň häkimligi bilen Iran Islam Respublikasynyň Horasan Rezawy vilayatynyň häkimliginiň arasynda ýödary düşünşmek hakyna ähtnama Tewda ykdysady, alym teňki medeni hyzmatdaşlyk hakyna Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň häkimligi bilen Iran Islam Respublikasynyň Gülistan vilayatynyň häkimliginiň arasynda ýödary düşünşmek hakyna ähtnama Tewda ykdysady, alym teňki medeni hyzmatdaşlyk hakyna Türkmenistanyň Ahir vilayatynyň häkimligi bilen Iran Islam Respublikasynyň Horasan Şomali vilayatynyň häkimliginiň arasynda ýödary düşünşmek hakyna ähtnama gol çekildi. Soňra iki ýurdun prezidentleri metbuat wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler.
Mahriban hemrahimdar Allah'ın adı bilen men ilk bilen Türkmenistan hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow biziň çağrılymyzy kabul edip Iran Islam Respublikasyna resmi sapar bilen gelenligi üçin hem özüne hem de hormatly prezidentiň ýany bilen gelen Türkmen resmi wekiliýetine uly minnetdarlyk bildirýäryn. Elbetde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň bu resmi sapar bilen Iran Islam Respublikasyna gelmegi biziň gatnaşyklarymyza täze bir sahypalar açdy. Menin Türkmenistan ýurdunyň Aşgabat şäherine bir näçe ay mundan odal sapar bilen barmagym we şol saparym dowamyna geçirilen gepleşikleriň netijesinde alaytada gazy swap etmek hemde ulug ara gatnaşyk we transit üsaşyr gatnaşyklarymyz barada täze ýollar açyldy. Bu urda hyzmatdaşlyklarymyz hasda işçileşmäge başlady. Häzirki döwürde iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça bar bolan mümkinçilikleri seredenimizde häzirki alınıp barlayan hyzmatdaşlyklarymyzyň derejesi kanagatlanarly däl. Şonuň üçin biz sowda ykdysady, suw meseleleri boýunça, elektr energetika, gaz pudagy ýa-da beýleki urlar boýunça hyzmatdaşlyklarymyzyň derejesini hassa ýokary çykarmakda barada pikir alışdyk we şu urda özümiziň berk niýetimiziň bardygyny ıglan etdik. Gol çekilen resmi namalar bolsa biziň gatnaşyklarymyzyň hassa ýokary derejeye çykmagyna uly itergi bermelidir we olary iş ýüzünde ýerine ýetirmek ören möhüm mesele bolup durýar. Biziň Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyz diňe bir goňşulyk gatnaşyklary däl. Biziň gatnaşyklarymyz dogonluk gatnaşyklary. Ýagny medeni we sivilizasiýa taýdan ören umumluklara eýe bolan iki ýurdun gatnaşyklary. Ýagny netijede aýtsak biziň gatnaşyklarymyz garyndaşlyk gatnaşyklary has bolup durýar ýa-da has ýakyn gatnaşyklardyr. Şoň üçin biziň bu hyzmatdaşlyklarymyz iki döwletiň iki halklaryň arasynda ören çuň dereje hemde ýokary derejeye ýetmeligi barada biziň garaýşlarymyz bar. Türkmenistan hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hormatly pederi Türkmenistanyň öňkü prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedowyň döwründe de iki ýurdun gatnaşyklaryna uly ösüşleriň bolanlygyna şahyat bolduk. Häzirki döwürde bolsa Dogan hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň prezidentlige geçmegi bilen ýene de bu gatnaşyklarda uly ösüşleriň täze ädimleriň ädiljekdigine inanýarym. Biziň öz aramyzda bolan gepleşiklerde iki ýurdun gatnaşyklaryny has ýokary derejeye çykarmak barada çynlyky has ýokary derejedäki isleg eradanyň bardygyny biz tap geçdik. Bundan başga da şu günkü gol çekilen düşünüşmek hakynda ähnamалary we resmi namalary iş ýüzünde amala aşyrmagyň hem zerurdygy noktanly esasat bolsa biz iki ýurdun arasynda öňümüzdäki 20 ýyl üçin strategik uzak möhletliğin bir alalaşyga gol çekilmeligi we şol alalaşyk özara kabul edilmeligi barada hem pikir alışdyk we bu barada alalaşdyk. Hadar deňdine hadar ýaky ýurtlaryň bilen gatnaşyklary ösürmek, hyzmatdaşlygy ösürmek Iran Islam Respublikasynyň siýasatynyň ileri tutýan urlarynyň biridir. Şonuň üçin biz indiki öňümüzdäki hadar sammitini uly gyzyklanma bilen seredýäris we gowy garşalýar. Iki ýurdun gatnaşyklary ilki sewit derejesinde soňra dünýä derejesinde hassa öser diýip dolu ananýar. Gepleşikleriň dowamynda Awganistan bilen bagly iki ýurdun gatnaşyklarynyň bir-birini ören ýakyndygy aýan boldy. Biziň pikirimizçe Awganistanda ähli siýasy akymlaryň we ähli kowumlaryň, taýpalaryň gatnaşmagyna bir ähli tarap bilen ölçüni alýan uly bir döwlet döremeli. Şolar ýaly bolan ýagdaýynda diňe şonu howpsuzlyk we parahatçylygyň üpçün bolmagyna garaşyp bolar. Awganistan Islam Respublikasyna goňşy ýurtlaryň daşa işler ministrliginiň derejesindäki duşunda gözüňde tutulan temalary hassa içkin alyp barmak barada nyktanyldy. Sewitde bar bolan meseleleri we kynçylyklary diňe şol sewitiň halklarynyň we ýolbaşçylarynyň, döwlet ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna çözmek mümkinligi barada pikir alışdyk. Men ýene bir edek Türkmenistan hormatly prezidentine we Türkmenistanyň resmi wekiliýetine şolar ýaly uly derejedäki gepleşikler geçirendigimiz üçin hem de biziň çağrymyzy kabul edendigimiz üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Nesip bolsa biziň bu duşuklarymyz we gepleşiklerimiz iki ýurdun, iki halkyň we beýleki halklaryň hem hayırly, bereketli ýaşamaklaryna, parahatçylykda ýaşamaklaryna sebäp bolar diýip doly umyd edýäryn. Diňleňiz üçin sag bolun. Siziň algyr etdiňiz, hormatly Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Jenap Raisi, hormatly metbuat agdalary, hormatly wekiliýetiň agdalary, Türkmenistan bilen Iran Islam Respublikasynyň arasyndaky iki taraplaryň gepleşikler üstünlikli tamamlandy.
Gepleşikler iki dogonluk döwletlerin gatnaşyklaryna mahsus bolşýaly açyklyk, anlaşmak ve birege hormat koymak esasında geçerli. İki taraplaryň gatnaşyklaryň ugurlary ve geljekki mümkinçilikler barada maslahatlaşyly. Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň arasyndaky sowda ykdysady gatnaşyklaryň ösürmek üçin giň mümkinçilikleriň bardygyny belläp geçdik. Energetika we ulug puduklary biziň hyzmatdaşlygymyzyň esasy ugurlary bolmak bilen bu ugurlardaky bar bolan kuwatlyklary hasa netijeli ullanmak barada belläp geçdik. Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň arasyndaky medeni insanperwer gatnaşyklaryň ösürmegine de uly ähmiýet berilýäni barada belläp geçdik. İri halkara ve sewit guramalarynyň çäklerine Sultany Birleşen Milletler Guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerine hem gowy gatnaşyklaryň alınıp barýany barada belläp geçdik. Men onuň arhezreti hormatly İran İslam Respublikasynyň prezidenti Jenap Raisa Türkmenistanyň halkara tekliplerini gollayan üçin öz minnetdarlygymy bildirdim. Şeýlem Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň Hazar deňizindäki gatnaşyklaryna hem üns berildi. Men onuň arhezreti hormatly İran İslam Respublikasynyň prezidenti Jenap Raisini şu ýyl Türkmenistanda geçirilmegi meýilleşdirilýän Hazar ýaka ýurtlarynyň döwlet başdanlarynyň 6-njy sammitine gatnaşmak üçin uly hormat bilen çağırdım. Gepleşikleriň dowamyna Uwansan meselesine de hem üns berildi. Biziň ýurtlarymyz Uwansanyň güllap ösýän şeýlem halkara we sewit taslamalaryna işen gatnaşýan döwlet hökmünde görmek isleýänlikler barada belläp geçdik. Geçirilen gepleşikleriň netijesinde iki taraplaryň resmi namalaryň giň toplumuna gol çekildi. Bu gol çekilen resmi namalar Türkmenistanyň we İran İslam Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryny has hem giňelder we berkeder diýip pikir edýär. Şeýle men onuň alhezreti hormatly İran İslam Respublikasynyň prezidenti Jenap Raisini özüne amatly bolan wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelmäne uly hormat bilen çağırdım. Üns beren üçin köp sag bolun. Taparyň şäklerine soňra hormat prezidentimiz İran İslam Respublikasynyň beýik ruhy lideri Ayatollah Ali Khamenei bilen duşdy. Duşuga İran İslam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisi gatnaşdy. İran İslam Respublikasynyň beýik ruhy lideri hormat prezidentimiz bilen duşup, häzirki döwürde dostluk we birek-birege hormat goýmak esasynda ýola goýulan döwletara gatnaşyklarynyň köpasyrlyk ýörelgileriniň işin götürilýändigini kanagatlanma bilen bellädi. Munyň özi dürli gurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti eýe bolmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Hormat prezidentimiz Türkmen wekiliýetiniň adyndan taparyň dowamyna gadymy İran topragyna İranly dogunlarymyzyň bildiren ýokary derejedäki mehmançylyk üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Pursatdan peýdaranyp, döwlet başlarymyz goňşy ýurdun beýik ruhy liderine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň iýeren gyzgyn we mehirli salamny, şeýlekem ingo arduglaryny we Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň arasynda öýdary beýiklik hyzmatdaşlygy munun meýlekde putrandyrmaga berýän şahsy gollaw üçin aýdan çuňur minnetdarlyk sözlerini getirdi. Bellenşäli uzak ýyllaryň dowamyny emele gelen Türkmen-İran köpürli gatnaşyklar özüniň ýakynlygy bilen tapawutlanýar. Goňşy İran bilen dogonluk gatnaşyklaryň ösürmegine uly üns berilýär. Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiz Türkmenistanyň prezidenti wezipesinde daşa ýurtlara amal aşyrýan saparlaryň ilkinjileriniň gataryna Tehran şäherine resmi saparlaryň gelmegin Türkmenistanyň İran bilen hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup durýar diýip bellädi. Ýödara gatnaşyklar barada aýdyp töhfetdeşler Türkmenistan bilen İran İslam Respublikasynyň diňe bir iki goňşy döwlet bolup durman eýsem ýygyjam garnaşyk gatnaşyklar bilen baglanşan döwletlerdigini bellediler. Pikir alşmalaryň barşyna hormat prezidentimiz we İran İslam Respublikasynyň beýik ruhy lideri sewitde howpsuzlyk we durnuklygy üpçün etmekde iki taraplaryň gatnaşyklara möhüm ornuň degişdigini aýtdylar. Duşukda sekretär eger türlü mümkinçilikleri we oňun geljegi bolan ýödary beýiklik gatnaşyklary munun meýlekde giňeltmäge we kim tarapyny esasy ösürmäge bolan meýillerini tasdikladylar.
Dogonluk İran toprağına mehirli kabul edileni üçün yeni de bir yola minnettarlyk bildirip, hormatly prezidentimiz İran İslam Respublikasynyň beýik ruhy liderini öz üçün islenlik amatly pursatda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çagyrdy. Hormatly prezidentimiz we İran İslam Respublikasynyň beýik ruhy lideri hoşlaşanlaryna, Türkmen we İran halklaryna tüý sürekden mehirli sözlerini we arzuwlaryny aýtdylar. Soňra Hafiziýe köşgünde hormatly prezidentimiz İran İslam Respublikasynyň prezidenti bilen birlikde İran halkynyň milli gymmatlyklaryna we goňşy ýurdun amaly gaçam turmatyna degişli tergini synladylar. Tergide İranyň milli önümleri, şekilleniş turmatyna degişli eserler, haly we haly önümleri görkezildi. Döwlet başlarymyz terginiň goňşy ýurdun milli gymmatlyklary we özgörçli medeni taryhy mirasy bilen tanışmaga mümkinçilik berýänini bellädi. Soňra hormatly prezidentimizin İran İslam Respublikasynyň Islam Şurasy Mejlisiniň başlygy Muhammed Bager Galibaf bilen duşy geçirildi. Duşyň başynda hormatly prezidentimiz ilki bilen İran İslam Respublikasynyň Islam Şurasy Mejlisiniň başlygyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Gurbanly Berdimuhammedowyň iweren mehirli salam getirdi we ony İranyň parlamentiniň ýol başly wezipesine saýlanmagy bilen gutlady hemde alyp barýan işine üstünlikler arzu etdi. İranyň Islam Şurasynyň mejlisiniň başlygy hoşnýetli sözler we gutlagylar üçin hoşallyk bildirip, Türkmenistanyň tez saýlanan prezidenti bilen duşýanyna üren şatlygyny aýtdy. Bu gedekki sapar taraplaryň uzak möhletdeýin we öýdary bähwit esasy ýola goýulýan diýipron hyzmatdaşyň giňeldilmegine uly gyzyklanma bildirýäniň aňladýar. Dostluk we birlik bir aranyşmak ýadyna geçen duşlukda bellenşi ýaly. Türkmenistan we İran İslam Respublikasy döwletlari gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösdirilmegine we berkitilmegine uly gyzyklanma bildirýärler. Parlamentary hyzmatdaşlygy iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň ösmegine öz goşandyryň goşýanyny nazar almak bilen hormatly prezidentimiz bir ýurda hyzmatdaşlygy işleňişdirmegi, hyzmatna Türkmen-İran parlamentary duşuklarynyň geçirilmegini we özara tejribe alşylmagy ýola goýulmagyny teklip etdi. Duşyň ahyrynda hormatly prezidentimiz İranyň mehmanzyr topragyny mehirli kabul edileni üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi we İran İslam Respublikasynyň Islam Şurasy Mejlisiniň başlygyny hemde İran İslam Respublikasynyň parlamentiniň agdalaryny öýlerini amatly bolan wagtda Türkmenistana tapar bilen gelmäge çagyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz İran İslam Respublikasynyň paýtagty Tehran şäheriniň Mehrabat halkara howa menziline geldi we İran İslam Respublikasyna resmi saparyny tamamlap watan zogrady. Biraz wagtdan hormatly prezidentimizin uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gonni. Bu ýerde döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary garşadylar. Şunlukda hormatly prezidentimizin İrana saparynyň çäklaryny gadandan ulaşyklar iki goňşy döwletiň öwlerini dogonly halklarynyň bähwidine alınıp barlayan diň hukukly hemde öýdary hormat goýmagy esaslanýan Türkmen-İran gatnaşyklarynyň ösdirilmegine täze kuwatly iterge berer. Hormatly prezidentimizin İran İslam Respublikasyna bolan resmi saparynyň çäklaryny ýurdumyzyň hökümet wekilletiniň agdalarynyň Tehran şäherine İranly kärdeşler bilen duşuklar we gepleşikler geçirilip, olaryň başynda iki taraplyň resmi nämeler toplamynda gol çekildi. Şoň bilen baglykda saparyň çäklaryny maýy goýumlar boýunça birlikde komitet töretmek meselelери babatda ýurdumyzyň Mali we Iqtisadiýat ministrligi bilen İranyň maýy goýumlary, iqtisady we teň kömek boýunça guramasynyň wekilleriniň arasynda gepleşikler geçirildi. Onun dowamyna bu ýurda hyzmatdaşlygy munun meýlekde ösürmek meselleri we onuň geljeki urlaryny kesgitlemek boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Şeýlekem Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen İran İslam Respublikasynyň teleradio gepleşikleri baradaky guramasynyň wekilleriniň arasynda geçirilen gepleşiklerde öýdary tejribe we maglumat alşmagyň esasy urlary we bu babatda ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şonuň ýaly Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygynyň we İran İslam Respublikasynyň gümrük müdürliginiň wekilleriniň arasynda geçirilen duşukda iki ýurdun gümrük terminallarynyň işini häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek, oňa dünýäniň gözen tejribesini we täsir usullary ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Duşyň başynda ýurdumyzyň döwlet gümrük gullygy bilen İran İslam Respublikasynyň gümrük müdürliginiň arasynda gümrük maglumatlaryny elektron görnüşde alşmagyň teň şertleri baradaky resmi nama gol çekildi. Şeýlekem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň daş gurşagy goramak, tebigatdan peýdalanmak we agrasanaga toplum aradaky komitetiniň ýol başlarynyň İranly kärdeşler bilen geçiren duşugyna iki ýurdun arasynda parlamentary gatnaşyklaryny möhüm ugurlar boýunça ösdirmek meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şunu öýdary tejribe alşmak we kanun çykaryjyk ulgamyny häzirki zamanyň gadanlaryny ölümçi ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berildi. Şeýlekem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň we İran İslam Respublikasynyň Daşary işler ministrliginiň ýol başlarynyň arasynda geçirilen duşuk we gepleşikler netijelik häýeti boldy.
Onun dowamında iki ýurdun daşar tiýatçylarynyň arasynda gatnaşyklary dürli urlar boýunça ösdürmek, halkara tiýatratynyň gün tertibiniň ilertilýän urlary babatda tejribe alşmak bilen baglanyşyk meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Şonuň ýaly bir ýurda ýoly goýulýan hyzmatdaşlygy hemme taraply süsürmek meselelerini garaldy. Saparyň çäklerini ýurdumyzyň gurulşyk binagarlyk toplamyna degişli düzümleriň ýol başlarynyň İranlyk ýerdeşler bilen geçiren gepleşiklerim bu ýurda iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen baglanyşykly wajyp meseleler boýunça gyzyklanma bildirýän pikir alşmalardan ibaret boldy. Şunu birlikde taslamaları yerine getirmek, ýurdary tejribe alşmak gepleşiklerde garalan esasy meseleleriň hatarına boldy. Şeýlekem geçirilen duşuklaryň barşynda ýurdumyzyň ýalňyz energetika babatdagy mümkinçilikleri, burada işinip taýýarlanan taslamalaryň ähmeti, şonuň ýaly birlikde taslamary ýerine getirmek urlary ara alyp maslahatlaşyldy. Munyň özi iki ýurdun degişli düzümleriniň arasynda ýoly goýulýan hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejede çykarylmagyna gönükdirilen mühim ädimi urly. Türkmenistanyň Dähmet we Ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň wekilleri bilen İran Islam Respublikasynyň kooperativler, Dähmet we durmuş awadançylygy ministrliginiň ýol başlarynyň arasynda geçirilen gepleşiklerde ýazyrky döwrüň wajyp wezipede kommunikatsiýasynyň Ilaty durmuş taýdan goramak işlen üçinçilik ýaly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Geçirilen gepleşikleriň jemleri boýunça Dähmet işlen üçinçilik we Ilaty durmuş taýdan goramak babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň Dähmet we Ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi bilen İran Islam Respublikasynyň kooperativler, Dähmet we durmuş awadançylygy ministrliginiň arasynda ýödary düşünmek hakynda ähtnama gol çekildi. Geçirilen duşuklarda şeýlekem iki ýurdun arasyndaky ulug yssaşyk geçirgilerini ösdürmek, bu urda birlikde taslamalar durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Munyň özi iki ýurdun ulug yssaşyk geçirgileri boýunça bar bolan mümkinçilikleriň üstünlükli ýerine getirilmegine aýratyn ähmetli bolar. Geçirilen duşuklaryň barşynda şeýlekem Ýewraziýa Geňişliginde mühim ulug çatyra hökümine karar edilen Türkmenistanyň ulug yssaşyk gatnaşyklarynyň ösdürmegine uly ähmet berilýänligi bellenildi. Şoňdan baglykda Türkmenistanyň ulug logistika merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bilen İran Islam Respublikasynyň Rasan Rail Pass kompaniýasynyň arasynda halkara ýük taşamalary babatynda hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky ähtnama, şeýlekem Türkmenistanyň ulug logistika merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bilen İran Islam Respublikasynyň Vagon Bar Caspian kompaniýasynyň arasynda halkara ýük taşamalary babatynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnama gol çekildi. Şeýlekem Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi bilen İran Islam Respublikasynyň habar beriş agentliginiň arasynda ýödary düşünmek hakyndaky ähtnama. Şonuň ýaly Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesi bilen İran Islam Respublikasynyň kiçik ýerhanalar we senagat şäherçiler guramasynyň arasynda ýödary düşünmek hakyndaky ähtnama. Şeýlekem hyzmatdaşlyk etmek barada Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Magtumuladynaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar Instituty bilen İran Islam Respublikasynyň arxivler we Milli Kitapxana guramasynyň arasynda ýödary düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekildi. Görünüşýäli hormat prezidentimiň İran Islam Respublikasyna bolan resmi sapary netijeli bilen tapawutlandy we ol Türkmen-İran gatnaşyklarynyň taryhynda täze sahypany emele getirdi. Orta Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hem İran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisiň bilelikdäki beýannamasy bilen tanışdy. İran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisiň çağırma boýunça Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 1401-nji hijri şemsi ýylynyň Hardat aýynyň 24-25-sine gabat gelýän 2022-nji ýylyň 14-nji 15-nji iýunyny İran Islam Respublikasyna resmi saparyna amala aşyrdy. Dostluk we özara düşünmek ýagdaýyna geçen gepleşiklerin dowamında döwletden başdanlary iki taraplaryň hyzmatdaşyň meseleleriniň toplumy şeýlekem özara gyzyklanma bildirýän möhüm sebäp we halkara meseleler boýunça pikir alşdylar. Taraplara tarihten gelip çykan dostluk, hoşniyetli goňşulyk, özara hormat goýmak ýüreglerine dayanýan we strategik häsiýeti eýe bolan iki taraplaryň gatnaşyklary mundan beýlegim ösdürmäge hem putlanyrmaga agrardyklaryny tasdikladylar. Taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny uly mümkinçilikleriniň bardygyny atyp, iki ýurdun doganlyk halklarynyň gülläp ösmek üçin bu mümkinçiliklerden dogry peýdalanmak ugrunda tagalla etmäge meýil edýänlikler barada beýan etdiler. Taraplar iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklary itergi berýän, hem iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny ileri tuturýan urlaryny kesgitlemege hyzmat edýän ýokary derejedäki duşuklary ýygdarly esasy geçirmek möhümdigini bellädiler.
Taraplar iki tarapyn gatnaşyklarda söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň möhüm orny eýleýändigini atyp, burada iki ýurduň arasyndaky harit dolanşygynyň möçörlerini düýpli artyrmagyň möhümdigini tasdikladylar. Şununla bağlılıkda tarapları işöwürlik gatnaşyklaryny mundan belägem höwüslendirmäň, iki ýurtda önürleýän önümler bilen özara tanıştyrmagyň, eksport, import mümkinçiliklerini öwrenmäň hemem ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmäň täze görnüşlerini gözlemäň zerurdygyny belläp geçdiler. Taraplar söwda ykdysady gatnaşyklaryny mundan belägem ösdürilmegine degik geçmek bilen ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki Türkmen-Iran toparynyň möhüm ornuny belediler. Şeýle hem olar 1400-nji Hijri şemsi ýylynyň 4-nji 5-nji awanna gawat gelýän 2021-nji ýylyň 26-njy 27-nji oktýabrynda Tehran şäherine geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki Türkmen-Iran toparynyň 16-njy mejlisine geçirmene oňyna baha berdiler. Hemde oňa dowamyny kabul edilen şödgütleri doly ýerine ýetirmäň zerurdygyny nagtadylar. Taraplar energetika pudugyny aýratynam neft we gaz ulgamlaryny olan sewapyny tranzitini we söwdasyny öz içine alýan hyzmatdaşlygy öwrenmägiň zerurdygyny nagtadylar. Taraplar ulug we üstaşyr urda atnaşykly hyzmatdaşlygy şuňlaşdyrmagyň iki ýurduň arasynda söwdany ösdürmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny tasdikladylar. Taraplar uluglar wagtda iki ýurduň bähwetlerine hyzmat edýän möhüm taslamalary şolsan 2011-nji ýylyň 25-nji aprelnaky halkara ulug we üstaşyr geçergesini döretmek hakyndaky Iran Islam Respublikasynyň Oman Sultanlygynyň Katar döwletiniň Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň hökümetleriniň arasynda alalaşygy iş ýüzünde durmuşa geçirmäň möhümdigini aýratyny belediler. Taraplar 2020-nji ýylyň 26-njy noýabrynda Aşgabat şäherine Türkmenistanyň, Gazagystan Respublikasynyň we Iran Islam Respublikasynyň demir ýol uluglary edaralarynyň arasynda Gazagystan, Türkmenistan, Iran demir ýol ýük geçergesini durmuşa geçirmek boýunça özara düşünüşmek hakynda ähdnama gol çekilendigini kanagatlanma bilen bellediler. Hemde bu taslamanyň amala aşyrmagynyň uly ähmiýetiniň bardygyny nagtadylar. Taraplar iki ýurduň halklarynyň arasynda köp asyrlyk dost, soňluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny gorap saklamak hemde putolandyrmak üçin bilim, alim, medeniýet, saglyk goraýşýaly uğurlarda iki tarapyň gatnaşyklary mundan belägem şuňlaşdyrmagy, şeýle hem köpçüliklerini habar beriş terişleriniň almy edaralaryň dörejilik toparlarynyň arasynda dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge özleriniň ygradyklarını tasdikladylar. Taraplar iki halkyň dilini, medeni mirasyny, dep desturlaryny öwrenmek we gorap saklamak üçin amatly şertleri döretmek barada alaraşdylar. Taraplar keselliň ýaýramagyna garşy görüşmek bilen bagly adatdan daşary ýagdaýlaryň öňlenmek we ýokunç keselliň ýaýramagyna garşy görüşmek babatda tagallalary mundan meýlekde birleşdirmek. Häzirki döwürde iki ýurduň öňünde durýan esasy wezipeleň birdigi barada bir bütöwi beýan etdiler. Taraplar koronavirus ýokunjynyň pandemiýasynyň netijesinde emelegilen şarşyrymly ýagdaýlarda iki ýurduň birek-birege gollaw berýänliklerini kanagatlanma bilen bellediler. Taraplar ýokunç keselligiň öňlenmek hem olary bejermek sanjymlary, derman serişlerini we beýleki lukmançylyk we derman önümlerini önürmek we olar bilen üçin etmek babatda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň möhümdigini bellediler. Taraplar hadar bilen baglanşykly meseleleri aralyp maslahatlaşyp, hadar ýaka döwletleriniň sebitli howpsuzlygy we durnuklygy gollamakda, hadarda ykdysady ösüşi ilerletmekde esasy orny eýleýänliklerini bellediler. Şununla baglykda sebitli hyzmatdaşlygy itergi bermäge, sebitiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmak hem olary çözmek üçin belelikdäki çemeleşmeleri işläp taýýarlamaga mümkinçilik berýän hadar ýaka döwletleriniň başdanlarynyň sammitlerini aýdy geçirmegiň zerurdygy bellendi. Taraplar Türkmenistany 6-njy hadar sammitini geçirmegiň, oňa mazmunyň düzümini ýokary hili işläp taýýarlamak hem alalaşmagyň ähmiýetini bellediler. Bu sammitiň üstünlükli geçirilejekdigine ana bildirildi.
Bu samit Hadar deňizinde özara gatnaşyklaryň häzirki zaman hukuk esaslaryny emele getirmäge goşant goşar. Sebitde durnuklugy hem hukuksyzlygy mundan belägemi berkitmäge ýardam eder. Taraplar köp taraplayynlygy berkitmek hem bir taraplaýyn hereketlerden gaça durmagyň zerurdygyny natamak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň, İslam hyzmatdaşlyk guramasynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň hemde beýleki halkary we sewit guramalarynyň we forumlarynyň çäklaryny hyzmatdaşlygy we özara gullugy mundan belägemi putulandyrmaga gyzyklanma bildirdiler. Taraplar dünýäde durnukly ösüşi, howpsuzlygy we durnuklugy üçin etmekde. Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlaryny hemde tertipnamasynyň kadalaryny berja etmek esasynda ähli umumy we sewit meselelerini çözmekde beý guramanyň ornuny ýokarlandyrmagyň möhümdigini tasdikladylar. Taraplar 2021-nji ýylyň 28-nji noýabrynda Aşgabat şäherine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň geçirilendigine kanagatlanma bilen belediler. Hemde oň dowamyna gadanylan alaşyklaryň ýygdarly durmuşa geçirilmeginiň zerurdygyny nagtadylar. Döwletleň başlanary Owganystanyň durmuş ykdysady taýdany dikeldilmeginiň sebitde howpsuzlygy we durnuklugy üçin etmek üçin aýatlaýjy ähmiýete eýedigini belediler. Şerekeme taraplar bu ýurduň durnukly ösüşine ýardam berilmeginiň ähmiýetini nagtadylar. Taraplar iki ýurduň Owganystanyň üstsaşary ulagy energetika ulgamlaryny güýçlendirmek we ýurdy dünýä ykdysady gatnaşyklary ulgamyny çekmek ugruna tagalaryna ýokary baha berdiler. Döwletleň başlanary halkara terrorçylygyna, ekstremizme, beýkanun migrasiýa, neşe terişleriniň we psikotrop madalaň beýkanun dolanşygyna, transmilli guramaçylykly jenaýatçylygy we halkara hukuksyzlygynyň beýleki hökümlerine we hukuklarına garşy iki taraplaýyn derejede hem halkara guramalarnyň çäklaryny hem görüşmekde hyzmatdaşlygy mundan belägem ösürmegiň zerurdygyny tasdikladylar. Taraplar saparyň şäklaryna geçirilen gepleşikler hem gol çekilen resmi namalaň dürli uğurlarda iki taraplaýyn hyzmatdaşlygy mundan belägem ösürmäge täze itergi berjekdigini Türkmenistanyň we Eran Islam Respublikasynyň doganlyk halklarynyň bähwitlerine hyzmat etjekdigini, olaň hal ýagdaýynyň ýokarlanmagyna hem taraplaýyny ýardam etjekdigini anam bildirdiler. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Eran İslam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisa, Türkmen wekiliýetine bildirilen mehmansyýerlik, mähirli we hoşniýetli kabul edilmegi üçin hoşallyk bildirdi we Eran İslam Respublikasynyň prezidentini Türkmenistana özü üçin amatly wagtda sapar bilen barmaga çağırdy. Çakylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Saparyň möhretleri diplomatik ýollar arkaly alaşylar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Eran İslam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raisi, Tehran şäheri 1401-nji Hijri şemsi ýylynyň Hardat aýynyň 25-ne gabat gelýän 2022-nji ýylyň 15-nji iýuny. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e dogruň münasibetli tüýs sürekden gutlalaryny we iň gowy arzularyny ýolady. Siziň parasatly we öňden görjekli ýol başlangyda Xitay Halk Respublikasy köp urlarda ajaýyp üstünlikler gazandy we özüne mahsus ösüş ýoly bilen anamly öňe barýar diýip döwlet başçylygyna gutlagyny nagtady. Hormatly prezident şu ýylyň mart aýyna bolup geçen telefon arkaly söhbetdeşligi ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny hem şol söhbetdeşligiň dowamyna hakyky dostlukly gatnaşyklary hem-de iki taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan beläkde hem taraplaryny ösürmäge şuňgur gyzyklanma bildirilendigini bellep Türkmen Xitay gatnaşyklaryny geljekde hem has ýokary derejede çykarmak üçin ähli tagalary etmäge taýýardygyny beýan etdi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e berkjan saglyk, uzak ömür we bagtyarlyk, dostlukly Xitay halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde gülle ösüş arzuw etdi.
Şugun cemiyetçilik kurumlarının merkezinde Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň, Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň, cemiyetçilik kurumlarının wekilleriniň hemde işçiň agdalarynyň, şeýle-de alim, bilim, saglyk, sport puduklarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna maslahat geçirildi. Maslahatyň gün tertibiniň esasy meselesi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň başçylygyna durmuşa geçirilýän il-ýurt bähwetli işlere, Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygyň aýratyn ähmiýetli orny, öňe sürilýän başlangyçlar, Türkmenistanyň paragaçylyk söýüjülükli ötüş ýolunyň halkara iqrarnamasy döwlet tarapyndan durmuşa geçirilýän işlere bagşlandy. Maslahata gatnaşyjylar bitarap Türkmenistanyň paragaçylyk söýüjülük açyk gapylar we netijeli hyzmatdaşlyk siýasatyny üstünlikli amala aşyrmak bilen saýlap bolan orny üýtgöwsüz dowam etdirýändigini, şunda Birleşen Milletler Guramasy bilen köp ugurly netijeli gatnaşyklary ösdürme aýratyn ähmiýet berýändigini, şol gatnaşyklaryň soňky ýyllarda täze mazmuny iýe bolandygyny nygtap berlediler. Çykyş edenler Birleşen Milletler Guramasynyň ştab kwartiratyndan 2020-nji ýylyň 10-njy maýyna Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumynyň Aşgabat jarnamasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy hökmüne kabul edilenligi, şeýle-de Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň vice başlyklygyna saýlanandygy barada hoş habarlaryň Türkmenistanyň paragaçylyk söýüji ötüş ýolunyň milletler bileşigine giňden ikrar edilýändiginiň nowatdaky tutnamasy bolandygyny uly büýütünç bilen belläk geçdiler. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşanlar hormatly gahrman arkadagly serdarymyň janlarynyň sag işleriniň ruwaç bolmagyny arzu etdiler. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarının merkezinde gahrman arkadagymyň maslahatlar merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň bulgamda milli kanunçylygy mundan meýlekde kämilleşdirmeň iler tutulýan meselelerine bagşlap geçiren maslahatyna buýtan şökmünde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň, Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hemde Türkmenistanyň bilim ministrliginiň bilelikli guramaklaryna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ýaşlar siýasaty, döwlet strategiýasynyň iler tutulýan möhüm ugratly goşarlyk maslahaty geçirildi. Oňa Türkmenistanyň magtumladyna ýaşlar guramasynyň agdy bir işgärleri, işçiň agdalary, Bagtyar Talip we okuwçy ýaşlar uly ruhlanlyk bilen gatnaşdylar. Häzirki wagtda ýurdumyzy durmuş ykdysaty aýdan özgertmek, halkymyzyň paragat, azuda, Bagtyar durmuşyny üpçün etmek babatda dünýä nusgalyk işler alınıp barylýar. Agdyber halkymyz şoltany mehriban ýaşlarymyzam ýurdumyzyň siýasy durnuklylygyny, okulny öňe gitmegini, beýleki ähli buğdoklaryň sağlaşykly ötüşini üpçün etmekde özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Hoşarlyk maslahatyna oňa gatnaşyjylar täze taryhy zamanynda halkymyzyň aýratynam ýaşlaryň Bagtyar durmuşy, nurany geljek ugruna dünýä nusgalyk beýgi işler alyp barýan gahrman arkadagly serdarymyzyň janynyň sag tutýan tutumly işleriniň ilmidama ruwaçlyklary wetlenmegini arzu etdiler. Magtumladyny Türkmen Döwlet Üniversitetinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyz ýaşlaryň gatnaşmagyna, ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny mundan meýle kämilleşdirmeň iler tutulýan meselelerine bagşlanyp geçiren maslahatyndan gelip çykan wezipeler münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň deputatlarynyň, magtumladyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň professor muallimlarynyň we talipleriniň gatnaşmagyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýaşlar baradaky döwlet siýasaty Bagtyar netliň urowşan geljeginiň kepilleri atly maslahat geçirildi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurban Uly Berdimuhammedow Türkmenistanyň maslahat merkezinde ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň bulgunda milli kanunçylygy mundan welem kämilleşdirmeň iler tutulýan meseleler boýunça geçiren maslahaty talip ýaşamyzda ruh berentlik duýgusyny döretdi. Gahrman arkadamyň çykyşyny talip ýaşamyda umumy ýaşaýyş aýlaryna ýürütip toglarda uly üns bilen diňlediler. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň Türkmeniň döwletlik ýürügüsi kitabyna aýdyşýary iň gymmatly miras terbiýedir. Terbiýeniň özüni bolsa alim bilimdir. Bize toplanan alim bilim tejribemizin esasyny 21-nji asarda durnukly ösüşi üpçüne diýäs. Mukaddes garaşdyk biziň ähli üstünliklerimiziň, şöhratly ösüşlerimiziň biniýadydyr. Gahrman akademiyanyň ýaşar siýasy boýunça öňe süren başlanýşlary, teklipleri hemmelerde uly ruhlanlyk döretdi. Ýurdumyzyň demokratik, hukuk we dünýäwi döwlet gurulşynyň biniýatlary aýdylar berkidilýär. Iqtisadiyetimizi döwür baplaşdyrmak, döwletimiziň dünýä birleşigindäki ornuny ýokurlamak boýunça ägurt uly işlere amala aşyrly diýip gahrman arkadamyz Gurban Uly Berdimuhammedow nykdy.
Türkmenistan'ın iň täze taryhyna şöhraty sahypalar ýazyldy. Watan mukaddesi üçin berjay edilýän işleň netijeleri, ýurdumyzyň ösüşleri ýaşaryň durmuşyna aýratyny öwşün şaýy. Häzirki bagtyar döwrümizden ýaşlary erterki güni ýurdu beýgerçek türkmen döwletini gulletjek oglan gylardyr. Ýaşlaryň joşunlyk hyjwy watana bolan sevgisi, halal zähmeti ahlasy, şuna buýsanjy röwşen geljegi anamy, dostlugy, sevgi bolan sarpasy, sagdan durmuş kadalaryny ıgrarlygy, täze taryhy zamananyň beýanyny öz filminde orun tapýar diýip gahyrmany arkadamat beledi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadagy serdarmyň başçylygyny, ýurdumyzda ykdysady özgertmeleri, üpçüne diýen maksatnamalary üstünlikli amala aşyrylýar. Düýpli özgertmeleri ykdysadyň ähli urluny gurşawaly halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýa-da ýokurlanýar. Türkmenistanyň täze obalar, şäherler etraplary, ýaşaýyş toplumlary, mekdepler, şaýlar baglary, ýollar hem köprüler gurulýar. Döwlet dolanýary kemilleşdirilýär. Bagtyarlyk zamanamyzda alınıp alýan şuňky ajaýyp işler watanymyzyň mundan ýanynda güllebismegine halkymyzyň eşreti durmuşda ýaşamany, ýaşamyzyň sagdyny bilimli bolup ýetişmeklerini gönükdirlenir diýip Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygyny atdy. Ýurdumyzda ýaş nesil barda döwlet derejesine edilýän aradylar özüniň oňy netijelerini berýär. Ýaşary mahsus bolan kememe ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän biniýady esaslanýan ýaşar barda döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanymyzda, halkymyzda ajaýyp milli däpde suwlarymyzda wöpaly, bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgul bolmagy, hüner öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesi ruhy bilen ýaşar kemala gelýär. Türkmen ýaşlary garaşda da baky tarap döwletimiziň geljegi, ýaşaň ruhy we beden taýdana sagdynlygy, hüner taýýarlygy esasyna kemil şahsiýet bolmagy, dörejlik ukyby kememe pikirlenmek başarmagy, jemgyýetimiziň kemilleşmegine hem-de döwletimiziň ösüşine uly itereg berýän güýçdir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kanunçylygy jemgyýetimizde şeýle möhüm orny eýleýän ýaşlaryň durmuş ykdysady hem-de syýasy hukuklaryny dolu goraýar. Ýurdumyzyň kanun çykarjy idarasynyň guruluşyny amala aşyrýan möhüm ähmiýetli özgertmeleň halk maslahatynyň düzümine düredilen komitetlaryň öňündürýän esasy güzi plan hataryna döwletimiziň kuwaty hataplanýan ýaşlamyzyň nurany geljek hakynaky alada bolup durýar. Esenlik döwletiň kuwatynyň ykdysady görkezijisi diňe bara tebigy baýlyklar bilen äle eýteme ýetişdirip bilýän kemil hünermen nesiller bilen kesitlenýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlaryň döwrüba bilim almaklary, hünerlerini kemilleşdirmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Türkmenistany ýaşar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna belenşýäli taryhy şahsiýetlerimiziň nusgulyk mektebine eýerip, ýaşlarda watana, merdana halkymyza hememe şöhratly taryhymyza buýsanjy, alim bilimi höwesi artdyrmak, olaň dünýä ürünlerine dolaýyk gelýän alymyň soňky gadanany innovasiýona sanaly tehnologiýalarynyň oňup baş garmany gadanmak, döwrübab bilim almagyny üçetmek, ýaşara watan ýene beýik düşünjäniň mukaddesini düşündirmek, ony gözüň görejýäli, gorumak hememe ýürekden söýmegi terbiýelemek Türkmenistanyň ýaşar baradaky döwlet siýasatynyň özüni bolup durýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyň gallury ýokary guramaçylyk derejesine dowam edýär. Möhüme köpçülikleriň gatnaşýan zähmetsöwer kärenetçilere, mehanizatorlary, awtolog sürüjilerine goýunajaý medeni hyzmatyň ýoly goýmagy, buğdoý uruganyň çalt depkinler bilen alınıp barylmak üçin oňoýly şertler döredýär. Günörtü ara kesmeti pursatlaryna ýaýwanlanyrylýan dürli medeni çykyşlar möhüme gatnaşýan adamlaryň ruhy berentligini artdyryp, olary ýokary netijeler gadanmagy ruhlanyrýar. Ýurdumyzyň Demirgazyk welaýaty bolan Daşol welaýatynyň gallaçylary hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen başlanan buğdoý urugynyň depkinini sagat saýyn güýçlendirýärler. Netijede buğdoý harmanlary gün-günden beýgelip, orok möhüminiň hemme taraplaryň guramaçylykly göwnäjä ýetişilmek üçin ähli şertler döredilen. Aňyrsyna bärsine göz ýetmeýän buğdoýly meýdanlar göwnüň ötürýär. Gallu orucu kombaynyň netijeli ulanylmagy her bir günüň zähmet ýeňişlerine beslenmegini öpçün edýär. Welaýatyň howa şertlerine laýyk gelýän bu kombaynlar gece günüň dowamynda netijeli işledilýär. Bu bolsa günnelik gazanylýan ösüşiň barha ýokurlanyny öpçün edýär. Buğdoý urugyna gatnaşyjylar üçin medeni hyzmatlarym göwnäjä ýoly goýulýar.
Günorta ara kesme pursatlaryny gurulýan aýdym sada çykyşlar Galaçy Babaday Xanyň orok mewsümine gatnaşýanyň ruh berentligine hassa berende götürýär. Etrap häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, medeniýet bölümleriniň, Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň etrap komitetläriniň iş üstüne guraýan hyzmatlary täzeçilligi we ruh berentligi bilen tapawutlanýar. Welaýetde her ýerle buğdaýyň bol hasylyny kemale getirmek asly däwe urly. Olarda tejribeli galaçylaryň täze nesli kemale geldi. Munyň şeýledigine häzirki gadanylýan netijeler dolu şaýatlyk edýär. Medeniýet işgärleri bilen birlikde galaçylaryň armasyny ýetirmäge söwda işgärleri meýilýärler. Olaryň göçme hyzmatlaryndan owa adamlar hoşal bolýarlar. Şeýle dawarly pursatlarda öňde barjy galaçylary we kombaýnçylara jemgyýetçilik guramalarynyň sowgatlarynyň goşulýanyny bellemege möhümdir. Galla orogynyň barha güýçli depkinleri eýe bolýan häzirki günlerinde orok geçirilen ýerlerde famany ýygnamak, sürme işlerini geçirmek işleriniň utgoşukly dowam etdirilýäni bellemek möhümdir. Gece günüň dowamyny durmuşa geçirilen utgoşukly işler geljek ýylyň bol hasylynyň kepildir. Şoň üçin bu işler aýratyn gözegçilikde saklanýar, hemem ýokary hil derejesinde ýerine ýetirilýär. Daşowda gallaçylar bagtyarlyk döwrüne hemişelik peşkeş beren arkadaly serdarymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly alanlar, Nurta ýurdumyň guraýtana we paýtagtyň Aşgabatda 15-nji iýunda saat 20-den 16-njy iýunda saat 20-şe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkan vilayatyna ýetgän ýan burtuq waryp Demirady Gunmatardan tildigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ýejetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy, kenarya etraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna ýetgän ýan burtuq waryp adkem ýaşaýar ýyldyrym şakma mümkin. Demirady Gunmatardan tildigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ýejetine 24-29 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna ýetgän ýan burtuq waryp Demirady Gunmatardan tildigi sekundda 9-14 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal öwtürip, howa ýejetine 24-29 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna ýetgän ýan burtuq waryp Demirady Gunmatardan tildigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ýejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşowda vilayatyna ýetgän ýan burtuq waryp Demirady Gunmatardan tildigi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ýejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda ýetgän ýan burtuq waryp adkem ýaşaýar ýyldyrym şakma mümkin. Demirady Gunmatardan tildigi sekundda 9-12 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ýejetine 25-27 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Şeýlede ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 16-syna magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany aşylýar. Edil vatandaşlar Tumus pasanyň howanyň derejesiniň ýokarlanyanyny nazara alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýetiş şöhretinden gorunmagy, şerekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýeşler bulary berjaý etseňiz, ýylyň seni pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habary başymyz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşsa bolun, edilýär.